Bir dünya minnettarlyk bildirýär hormatly Bahramettin Dilavar elbetde. Türkmenler içinde aç çıkaran aydınçılarımızdan bir sizlerin huzurlarınıza gözel aydınlarını gönderdiler. Hormatly mehmanlar hemişeki yani büyülük konsertimizde hem dine aydımda belki edermen yaş yigitlerimiz parçayı temsili hem teyyarlan hazır nöbet geldi. Sizlerin huzurlarınıza gözel bir parçayı temsilini huzurlarınıza takdim ediyor. Oğlum, huwa kızmadan olsa ekilen bir ork gel salkın bilen işlen halat ederin yana. Baş yapmaca. Selamun aleyküm ata. Wa aleykümselam oğlum. Gurgunmun? Şükür ata pul verin ana. Apulu nämetçi? Ata mektebe gidecektim. Mallarını becerdin mi sen? Yok bağlara becerimiz yok. Ağamdan becerdi de mektebe gideceğim. Hile vakt oldu gitmiyorum. Ağın o ekin ormana gitti. O biyanka ağın o bazarda Asyası bilen derbedir. Amena küçük uruşa gidecek. Sen yaş küçüğümüz sen etmesen kim etsin onu? Ata görüşünüz yani hile vakt oldu. Menge mektebe gitmiyorum. Gayradırçılığım köpeliptir. Ustadlarım atacak sen. Gelmesen mahrum kalarsın diyor. Siz şu küçük uruşa gidenden malları özünüz görmüşsene. Men mektebime bark gelsem ata. Oğlum atan gepine kulak as, nesihatine eş danalık etmedi mektepten hiç sat kuruş olası yok. Bar da sen şu malları becer, ho midanlardan aylandırıp gel. Barış yapmaca adam, atamına harap ettiğim. Aziz tomaşaçılar, görüşünüz yani bu yaş yigit kada barıp kada barman 12 yıl mektebi gutarýar. Aradan bir 5 yıl geçip oğlan öýlenip öý guru bermeli ketdi yigit bolýar. Indi ona atasy näme ýollar görkezýär, bilelikde bu sahnede görýäs. Hey, dünyadan ötüp gidip durda. Adam garibim var ya rastasta. Hey, gelin bismillahirrahmanirrahim. Ah. Abdurrahman. Oy Abdurrahman oğlum. Beli ata. Haber bari gel han oğlum. Geldim ata mana. Salam aleyküm. Oğlum gurgunmun? Şükür. Sağım ata. Sene canına sağma namı kuda gözüme köp ulakan yigit bolan yanak görünýäsiň. Ey sağ bol ata şükür. Geçýär. Oğlum sen bilen bir maslahaty bir ýere goýmak üçin seni kıýgyrdım oğlum. Hayır. Oğlum düýün köçede bir sanak oğlanlar İran, Türkiye kaçak gidip işlemene gidecekmişinler. Ata. Son dur sen men gepim halas edinçem ataň gepine gep taýlama hiç wagt. Edepli boladyrak. Son öten akşam ineň bilenem maslahatlaşdyk. İneň bilenem maslahatymyzy biriktirdik ki oğlumuz bir gidip ulakan bolup işläp biraz pul tapıp gelse son seni bir toy edip tomaşa edip bir ahtyk-çuwluk görsek diýip bir umyt etdik. Şonu bir maslahat edeldiýdik oğlum. Ata. Şu çaka çelle mal baktırdınız, hal baktırdınız, gittim malları becerdim. Mektebe bir gün gitsem 10 gün gitmedim şöyle gaýra hazır bolup heniz men hiç sat öwrüne ben bilemiyor. Adıma bitip bilemiyor. Koyun 3-4 yıl men ders okuyun hadda kal adım bitmeni bir öwreneýin. İranam bolar, öýlenmegen bolar. Onuňa dogry dal oğlum. Atanyň bir ömür tejribesi bar. Bir ömür tejribesinden her kança görüp bilip kıyınçılıkları görüp geldi. Sen oku diyorsun, okudan bir hiçbir faydası yok. Aşraf Hacı'nın oğluna kara sen okuyacak deyip okuyup dur merdeki elinde 4 tane kağıt ol işikten gidaylar yani iki tarafa çapıp yiyor. Sen bir an Kulamacı'nın oğlunu gören yok mu? İran'da gidip işlep geldi, körede hış taşıyıptır. Öyle ulakan bir hulu kurşaptır, 500 tane koyunan var ödeysin. Ata doğru diyorsun. Yöne men şul tarikdan, oku tarikdan milletime hizmet edecek bir ma'lum bolayın. Merdimin ovlatlarına ders verin, şöyle merdime hizmet edeyim diyor men. Oğlum sene oku deyip adamın asabını hem harap edecek bolýarsyň. Oğlum okudan fayda yok deyip men sana
Awelden ama Ata. gelip otin. Men sana qara dur, gepleme. Men sesimi eş, dinle, ataň nasihatyn dinle her wagt. Sen okujak bolsaňam, işlejek bolsaňam dinlemegiň gerek. Ata günü şu güne çelle sizin aýdaryňyz edik geldim. Goýun bir 3 ýyllyk ýagnanam okuyyn. Bir mälim bolayyn hada kal mekdebimde ders bereýin berdim owladyna. Goýun men oku. Sen danalygy sen danalyk oku dip işden gaçjak bolýan. Sen meniň aýdanymy etjekmi ya, ataňy narazy etjekmi? Eger meniň aýdanymy etmesiň men senden ölüýünçem narazy, ölemden soňam narazy. Atajan, ödüp otursaňyz sizin sözüňizi men ýykyp bilmeýän. Gitdiýseňiz İran giderin, maňa bir onda doga pata berin, baryp geleýin İrana. Sen ataň aýdan etseňa, atanyň körpeçi iň ýaxşy görýän ogly bolarsyň. Men sana bir kesde ullakan pata bereyin. İnşallah Hudawen Taala seni kamyap etsin. Amin. Hemme işlerinde başarılı bolup, başyň dik bolup, ýüzüň suruk bolup, hemmäň üstüne kamyaplyk bolup milletine şu özbem hyzmet etseň bolar inşallah. Bar bakar gel zatlaňy cennet ýyrak jöneýdi. Mana men zatlarymy jemleýjek diýip. Aziz tamaşaçylar, Abdurrahman İran gidip işläp pul tapıp gelýär. Öýlenip, oglan uşakly bolýar, ata-enesinem kelinli aktykly etýär. Şunça işler bolup geçinçe aradan bir 10 ýyl geçýär. Hawa aziz tamaşaçylar, günler ötüp ýyl geçip atasy biraz keselleýär. Indi ogly Abdurrahman atasyny şähere däklere alyp gitýär. Ýöne şäherde näme wakyýalar bolup geçýärke bilelikde bu sahnede görýäs. Sağ olun. Oy başıma maylanıp oy. Hoy Atajan, näme boldy? Atajan, tur. Başım maylandı. Ata näme bolýar? Başım maylandı. Ata sizi däkler welnazar alyp gideli. Şäherde bir däkler welnazar diýip bir meşhur däkler bar. Ýöreň siz şonu alyp gideýin men. Sen däkler diýmişim men qara neşem bir getirseňe. Atajan, sizi qara neşe şahala getirdi boldanam. Ýöreň bir däklere bar gelin. Oğlum, Turun tek bir çilim çekdemem ýaxşy bolar oğlum. çilim- Däkler diýme. şu sapar oğluňyzyň aýdandan bir edin ýöreň bir bar gelin. Turun Atajan, tur. Ha onda o rakam bolsa bir keppe bir temmäki bir getir. Ýöreň Atajan ýöreň bir şäher bar gelin. Onam bolar. Ýöreň. Yanında Huda mihriban. Ýöreň. Mana gelýäs ýolda bizler. Nira geldik gözümem gören ya. Şäher gitýäs. Oy. Salam aleykum biradar. Ami dawahany däkler bolnazar kujas. دو کوچه بیشتر بروین یک لوحه کلان است به نام دکتر ولی نظری نوشته است Ha, seyiz. Näme diýdi oğlum sögüne yok mena. Yok. Ketde kenmer. Lawha diýdik näme? Ata bilmedimi? Lawhasy näme ki onuň? Menen bilmedim. Gelin Huda Mirvan tapar. Oy. Gelin. Ha biradar. Çenegi. Bu bak şami peder merides. Hami dawahany däkler bolnazar kujas. امی کور استی لوحه نو کلان نوشته است در پیش شام ششتی امیرم نمیفهمی که کجاست پرسان میکنی Näme diýdi oğlum? Öncek bolýar diýerek baralak. Körmüň diýär. Göreň ýokmy? Şöra bitikli diýär Atajan. Oy. Nätik gelemiz ýokmy? Oğlum. Gelmedik. Oğlum. Ha. Dur şurada bir demrat edamı da men ölýän. Dur. Men hemem sana bir nasihatim bar oğlum. Hayır. Ey kulak tut, akıllıca bol. Oğlum, görüp otysyň mana şu pille kaçandan bäri ýola çykanymyz, bir jaýyny, bir adresi, bir salgyny berden bilemiz ýok. Hemmesi bir nadanlygyň elinden eken awal bulan men sen hakyny halal etmänini dilýän oğlum. Sen okuwa gitjek diýip maňa köp nämetdiň de men senin şo 5 rupiýa pul tap diýip tur İrana git diýip kudum meni bagyşla oğlum. Hayır Atajan. Hayır. Herne, dur. Atajan hayır müşkül ýok. Herne. Takdir şöyledir, kısmet şöyledir. Herne sen oğlun, awladyň, gyz, ogul diýme, hemmesini okudy berginiň aýyrma. Hatmana hökman Atajan. Sen o dünýäbiziň ýaragysyň. Hökman Atajan. Nätik däklere geldik. Geldik mana. Otur. Oturun at. Oy. Daktar say.
Ami pederma vaziyet harap et. Ami Rabbi benin. Salamat başı. Oy, nima diye? Rahat Roşat, jak moynak kun boş gel. Oy, Komak. naçar avul. Yar vaziyet harap et. Oy, Et muşkun adal. Boş aval. Jak moynak kun. Doktor sahip görmüş seni pederim. Et taşış ne Roşat. nima diye? Ame kamik nafas Yaxşı mi? bolardınız diyor. Teşviş etmen diyor. Ame kamik nafas mi? Nima diye rav? Nefes tartın diyor. Çukur çukur. Ha bozam. Bozam nafas ame. Çeşe bir git. Fışorca bir benim. Ame aslı çap olup go. Komak şu. Evet rahat baş hiç muşkun inşallah boş. Doktor sahip ihtiyar ver. Naçar bir sada bağladı elime. Bir sad bağlıyor oğlum. Naçar avul. Fışarını görecek misin ata? Ona Teşviş etmen yaxşı bolar. Ona mı pişar denam. Rahat. Yaxşı bolarsın. Nima diye oğlum? Fışarını görecek misin? Fışarını de. Öyle elinde meşini takıyor. Xudaya. Oy. Oy. Kız var ya. Hayır rahat baş rahat. Doktor sahip görmüş ha? Tek aram bir şey boş kima fışorca bir benim. Hem içen rudet ihtiyar vaziyet harap et. یک کمی های پوتنشن داره خب هیچ مشکل نداره Bu çiğez? فشارش کم پایین آمده ها، ها، باش ها. که من چند قلم دوام درست میتونم است. ان جور تکلا میشه درست Doktor sahip seyi davabetin. Ma paytay şakamış ne dari? Ma payta mitin bertan. Ami jor şava maksat pederma. هیچ مشکل نداره راحت باش آرام باش ان هیچ قابل تشویش کنم گپ نداره هیچ گپ نداره باش که من دواش بدم Nima deydi va? Yaxşı bolar diyor, yaxşı bolar diyor. Teşviş etme, davayı bitip otu. Qancha deb puli? Pulu teşviş etmeyin, pulumuz var. نام آقای چیست Hacı Mayip, خب چند ساله باشه آقای neçe yaşınızda atasız? 62 bo'ladimi? Şaftı salet. خب 62 ساله Şaftı salet ha. Davayınızı bitiyor atacan. Yaşmam sonra da. O yaşına da göre davayı verecekmiş orada. Doktor sahip ihtiyar vaziyet harap et. هیچ نگران نباش Gayrat ان شاء الله günün, حل köşüş می‌کنم. günün. Yek davayı teybi tilma aynı ezkariyeyi payı namedeyim. سعی کن بچم این نسخه را بگی از این دکان پایین که دکان خودم میباشه خب هم ارزان میته هم بسیار کوالیتیش بالاست از دکان زود کرده بیار من باز هدایت هم میتونم که چه قسم استفاده کنم Ene, خب زود کرده بیار Tez mi yar? En ağırdım doktor sahip. خب Davayınızı getirdim ata. Geldin mi oğlum? Hava, teşviş etmen yaxşı bolarsınız. Xo'sh. 680 rupiya oldu. Uy. خب سعی کن ایرم Bolur. Teşviş etme atacan, pulumuz var. Oğlum 680'i berinene ölenimem yaxşı. Atacan, siz bilere gerek, ne için ödüyorsunuz? Puldan tapular.